Dur. Ha? Bagyşla ol indi gaýtalama ony. Ha? Bolýarmy şeýtmek? Haýyş bolanok. Basdyrdyň barmy? Ýok, basdyrdyň ýok. Näme dokumentiň bar? Dokument ýok. Haýyş edýän ýok, gaýrat edäýiň-ow. Mekan näme edýär? Gaýrat et, indi men gaýtalama ony, haýyş edýän. Indi gaýtalanýan näme bäri? Ýa geçirip ýörün. Gaýrat. Ha? Birinji gezek bir-birimizi bar, tanalygymyz, özümiz gerek oglan gaýrat edäýiň-ow. Diňle. Edýän. Dur bir zat sorajak. Erkek ýa Erkek ýaly aýtjakmy? Näme soraň? Näçe manat etdiň? Ýekeje manadam dek diňe şaňda gürleşýäň aga. Manat ne ýokarda Alla bar. Aragymy gapsyn bara. Çagalaň barmy? Bar-aý dost bar. Dogry adresiňi ber men. Dogry adres Tejen etrap Zähmet daýhan birleşik. Nire bolýar Zähmet? Göni Tejenden ýedi kilometr çykynda Zähmet daýhan. Elleje süýşýäris. Boldy hiç zat etjekge geçirjekgä men erkek ýaňa söz berdim ýöne goýberjek şu taýdan sizi. Syýomka etmäne. Syýomka etmesem bolanok. Näme üçindigini aýdaýynmy? Soň indiki gezek gabat gelýäňa şonda şu ýa-da häzir wapşe pozup goýber ýa-da. Ýok poz pozaly.